Assalamu alaykum hormatly iyleşler. Men DBT'nin aktivisti olup, şu zatlary aýdasym ele. Şu wagt Türkmenistanyny bolup geçýän zatlar bolup biljek ähli çäklerinden geçdi. Ýurdumyzda genotide meňdeş zatlar bolup geçýär. Bolly adamlar herekete geçeliň. Adamlaryň elementarny zatlary çörege pullary ýetenok, iş ýok, aýlyk berilenok, virus ýok diýip şol sözi gadagan edip, virus derarly adam aradan çykanyda öýkünç işmesi we başga bir topar zatlar ýazyp, virus bardygyny kabul eden oklar. Şeýle agyr wagtda halka hiç hili kömek ýok, derman ýok. Bar ortada käbir ýerlerde olaram gaty gymmat. Şeýle agyr wagtda hökümet Berdimuhammedow otpus köýdip halka taşladylar. Orsça aýtsam, astavil na произвол судьбы. Adamlar Şadan, Hramow we olaryň marionetkasy bolan Berdimuhammedow. Olar bizden, halkdan gorkýarlar. Biz galsak, olar bizi garşy hiç da edip bilmezler. Düşünüň muňa. Ýene bir ýerek aýdyn. Türkmenistanyňky ýagdaý eýam genotsid derejesine ýeten soňam. Hiç da etmen oturup bolmaz. Herekete geçeliň. Ertiri goýman. Kahraman gelir diýip garaşmaň. Diktator rejimini diňe biz özümüz bile ýeňip bileriz. Bu çağırış hemmik şäde işli. Finans ýagdaýym gowy, saglygym gowy diýip haýyş, boş oturmaň. Biz bir halk, bir millet. Barymyz herekete geçeliň. Diktator rejimine garşy näle görüşip bolýar diýilen soraga jogaplary, ähli maglumatlary DBT'de tapyp bilersiňiz. Sağ olun.